Bir, iki, üç, bum! Hemmäňize salam. Nýu Ýork edil bir hepde diýen ýaly karantinde. Az-azdan, ýuwaş-ýuwaşdan ähli ýerleri ýapyp başladylar. Birinji okuwlar ýapyldy, uniwersitetler, barlar, kinoteatrlar ýapyldy. Restoranlar we kafeler diňe, diňe Daşaryk, ýagny alyp gitýän, to go diýilýär bärde, alyp gitýän naharlary bişirýärler. Içerde restoranlar köpüsi ýapyldy, sebäbi olaryň dagtym nemesi ýok, uslugasy. Şonuň üçin içerde iýip bolanok, köp restoranlar ýapyldy şonuň üçin. Nýu-Ýork häkimi adamlara öýleriňizden çykmaň diýdi, ýagny öz-özüňiz üçin karantin ediň diýdi. Ýöne ýene adamlar daşaryk çykýar, aýlanýarlar, marketlere barýarlar. Esasan-da bu günler garry adamlara birazjyk azjyk howply diýip bilerin marketlere gitmek. Şoň üçin köp adamlar öz uzakda ýaşa uzakda ýaşadygy üçin öz ejelerine, kakalaryna bärden onlaýn zakaz edip Nýu-Ýorkda ofisialny bir karantin diýlip ýapylmady häli, ýöne şoň üstünde işleýärler. Köp ýerleri ýapdylar. Indi Nýu-Ýorkuň özüni ýapmagy we granitsalaryny ýapmagyny karar çykmagy mümkin. Sebäbi Nýu-Ýorkda adam köp boldugy üçin bul wirus gaty tiz şekilde adamdan adama geçýär. Sebäbi 2 gün mundan öň 300 adam diýip durdy. 3 gün mundan öň näçe 12 adam diýip durdy. Bu gün bolsa 2000 kesellän, ýagny şo wirus bilen kesellän adamyň bardygyny ofisialny Nýu-Ýorkuň gazetlerinde çykdy we Nýu-Ýorkuň häkimi belli etdi internetde. Nýu-Ýorkuň we Amerikanyň ýaşaýjylary eýýäm produktalary alyp öýüne ýerleşdirdiler. Marketlerde köp zat galmady, tapyp bolmaýar. Edil öňki hepde tualetni bumaga tapyp bilmedikleri ýaly. Ýöne men birazjyk gijä galdym. Bir hepdedir men aý bu ažiotaž zat diýip ynanmadym. Ýöne wdruk, wdruk eger-de marketleri ýapan ýagdaýynda, ýagny produkty agtarmagym kyn bolmasyn diýip, şu gün baryp birazjyk produktlary dolduryp gaýtjak. Hem size görkezerin, hem bahasyny görersiňiz näçe çykýar. Bir hepde, iki hepde oňaryn diýip umyt edýän. Ýene bir gowy zatlaryň biri, häzir şu wagtlar elimizi tämiz saklamagymyz örän wajyp, şonuň üçin, naprimer, ýa telefondan ýa-da sagadyňyzdan töläp bilýäňiz marketlerde. Aslynda liftiň knopkasyny basmaga-da gorkýan. Tak вот. Tak вот, it's corona time. It's corona time, guys. Вот так вот закупился. Тоже во вкус ажиотажа зашел. Ай, блин. Şu produktany bara bir hepde diýip gutarmajagyma bilýän. Karoçe, nämeler aldyk? Dükandaky wideony edip bilmedim. Sebäbi ýeke özüm satyn aldym bu zatlary. Şonuň üçin götermäge adam bolmady. Dükanyň içini wideo alyp bilmedim birazjyk. Tak, näme bar? Iň wajyp zat şu wagtky. Smetanka. Для pasty. Romeo lучший друг studenta. Meniň alan zatlarym şulardan ybarat. Ine kartoşkalar, soganlar bärde, etler, pomidor, makaron, конечно же, alma, birazjyk süýji. Bulary görkezdim. Ýag, oliwkowy ýag. Türkmenler ýaşyl çaýsyz bolmaz, ýeşil çaý ýani. Indi Amerikada rus marketleri bar. Bu gezek produktalary rus marketden aldym ine. Görýän bolsaňyz siziň tanaýan soklaryňyzdan hem bar. Ukrainada okaýanlar üçin. Türkiýede okaýanlar üçin ine. Türk soklary-da bar. Ýagny gowy görýän soklarymyzdan. Iki sany çörek, banan, süýji, miwelerden we ýogurt. Syr, kolbasa, pelmeni daže, любимая вещь studenta. Iki hepdäme ýeter diýip umyt edýän sebäbi gaty kän bu. Ýeke özüm üçin gaty kän bu zat. Sebäbi meň komnatdaşlarym kän bir öýde bolanok. Daşarda işleýärler, Nýu-Ýorkdan daşarda şonuň üçin ýeke özüm. Iki hepdäme ýetäýmeli şu. Men produkta zat satyn alanda Az-azdan alýan. Üç günden bir, iki günden bir, käwagt daşardan iýýän, öýde kän bir bişiremokdym. Ýöne ýene şu ažiotaž meselesine girdim-de, menem adamlar ýaly aldym. Indi göreris-dä näçe wagta ýetýär. Marketleriň ýapyljagyna ynanmaýan, belki ýapylmazlaram, zrä ažiotaž bolmagy mümkin, sebäbi birinji hepde adamlar ažiotaž edip aldy hemme zady nemeden polkalardan, ýöne ýene markete bardym, supermarkete, bu hepde eýýäm gelipdir hemme zat, islän zadyň bar, bir tualet bumaga ýok, olaram ýetiş gelýär, ýagny iki hepdede dolduryp bilýärler ýene. Şoň üçin men-ä gorkamok gytçylykdan, sebäbi Amerikada supermarketleriň hemişe doly boljagyna ynanýan. Wideomyzyň esasy tapgyryna geldik. Bu produktalaryň näçe manat, ýagny näçe dollar boldugyny size görkezjek şu wagt çeki bilen. We dostlar, meň wideolarym bu reklama däldir. Ýagny meň wideolarym reklama üçin döredilenok. Sebäbi käbirileriniň pikirine görä, eger-de men bir zat hakda wideo çekip şonuň näme nämedigini düşündirýän bolsam, reklama etdigim bolýarmyş. Geçen maşyn hakda ildeşlerimiz kommentariýalarda soradylar, maşyn näçä aldyň, näme maşyn görkezäýdä. Näçe rashod etdiň şolary aýdyp ber diýdidä şoň üçin wideo çekdim aýdyp bermek üçin. Reklama etmek umydymda ýok ýani reklama eder ýaly maşynam däl dogrymy? Bir metrlik çek. W obşim w obşim 178 dollar. Şuň hemmesini tutuş obşi 178 dollar. Iki hepdäme ýetmeli aslynda şunça zat. Bular boş adam ýok. Obyçny şu wagtlar gaty kän trafik bolýar. Her kim işe gidýärdi.